Täze ýyl Türkmenistanda daşary ýurt walyutasynyň bahasynyň ýene ýokurlanmagy bilen başlandy. Daşary ýurt walyutasynyň resmi hökümeti üýtgüsiz galýan wagtynda gara bazarda dollaryň bahasy 10%-den gowrak ýokurlandy. Adyk önümleriniň gymmatlymagy hem dowam etdi. Adatlyň habarçylary ýurdun gündogorundaky we paýtaxtdaky ýagdaýlar barada habar berýärler. Täze ýylyň başlanmagy bilen Lebap vilayatynyň ýaşaýjylary ýerli gara bazarda dollaryň alyş-çalyş hümmetiniň 19 manatdan 22,5 manata çenli ýokurlanandygyny bilip galdylar. Adatlygyň ýerli habarçylarynyň sözlerine görä bahalar 3 güniň dowamında ýokurlandy. 31 dekabrda bir Amerikan dollaryny häzirkisinden 3,5 manat arzan satyn alyp bolýardy. Baralykda adyk önümleriniň bahasy ýene ýokurlandy. Ösümlük ýagy ortaça 30% gymmatlady. Hususan da ýerli dukanlarda we bazarlarda daşary ýurtdan getirilýän ösümlük ýagynyň häzirki bahasy 1 litr üçin 47 manada ýetýär. Täze ýyldan öň bu önümiň bahasy 35 manatdy. Yerli önümler hem gymmatlady. Onuň çöregiň paxta ýagynyň we ýumurtkanyň bahalary ortaça 30%-dan 50% çenli galdy. Yerli bazarlarda bir towuk ýumurtkasynyň bahasy 3 manatdan 4,5 manata çenli ýetdi. Guruluşyk materiallarynyň hem durmuş haritleriniň bahasy hem üýtgedi. Paýtagtda sewitlerdäki ýagdaý bilen deňeşdirilende adyk önümleriniň bahalary we görnüşleri ilad üçin has amatly. Teke bazarda ýurtda öndürilen etin 1 kilogramy 70 manada satylýar. Mundan başga da käbir ýerlerde import edilýän doňdurulan et arzan bahadan satylýar. Adatça ýerden sagat 8-den 9-a çenli satylýan bu etin 1 kilogramynyň bahasy 35 manat. Yerli ilat muny bloçny et diýip adlandyrýar. Bu barada Azatlyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri 3 ýanwarda habar berdi. Onun sözlerine göre arzan etin satylýan wagty uzyn nowatlar bolýar we bir sagatdan uzaga çekmeýär. Bu et hemme ýetmeýär. Bir sewdan okudy günde 10 gutudan köp satmaýar. Şol bir wagtda bazarda 1 kilogramy 70 manatdan satylýan et hemme el ýeterli däl. Etin häkimetler tarapyndan düzgünleşdirilen bahasy dekabr aýynyň 2-nji ýarymynda epesli ýokurlanypdy. Bahanyň 35 manatdan 70 manata çenli ikisi ýokurlanmagyndan soň ol häzirlikçe üýtgüsiz galýar. Etin her kilogramy 70 manat derejesindäki nyrh döwlet tarapyndan kesgitlenýär we bu ýurdun merkezi bankynyň resmi kursyna görä 20 dollara barabar bolýar. Soňky hepdelerde Türkmenistanda subsidiýerlenen azyk önümleriniň bahalary hem üýtgedi. Hususan da ösümlük ýagy we şeker tas ikisi gymmatlady. Dowam edýän ykdysady çökünlülük zerarly Türkmenistanyň ilatynyň aglaby köpçüligi subsidiýerlenen bahadan çäkli mukdarda satylýan azyk önümlerine bagly bolup galýar. Ýaşaýjylary iýmit paýlary öýlere eltirip satylýan paýtagtyn tapawutlykda sewitlerde subsidiýerlenen bahalardan satylýan önümler uzak wagtlap satylmaýar diýen ýaly. 4 ýyl bäri ýurdun ýaşaýjylary çörek we un ýaly esasy azyk önümlerini satyn almakda uly kösünçlükleri başdan geçirýärler. Uzyn nowatlarda durmaga mejbur bolýarlar. Owa ýerlerinde subsidiýerlenen bahadan iýmit bir näçe aýlap eltilmeýär. Bu ýagdaý azyk önümleriniň täjerçilik bahasynyň iýdigiderli ýokurlanmagynyň fonunda bolup geçýär.